Ýygnam aýdaýynmy? Soň aýdaýyn. Bir oňat heleýiň bolsun. Ýogsam işe gaýdan garranyň diýmän galsyn. Hemmäňize sag boluň oglanlar. Onda toýlarda görşeliň. Men bir garaşsyzlyk günleri çaýyň başyna duşarys. Oňa çenli özüňiz günüňizi görüň. Bolýar. Göwnüňe alma. Düzeliber, düzeliber. Prezident saňa diýýän bolsa ugrunda bardyr. Ol söýgi diýen zadam hemme kişiň bagtyna düşenok. Käbiri söýgüsini gözläp ýör gije-gündiz. Oň üçin ol aýp zat däl. Ýöne oglanlar düşäýmäň. Hazam beterine Sapar Örä diýýän. Bolýa sag boluň. Sag boluň.